La ilahe illallah Allah'tan gayrini layık ibadet ve itaat bilmezlik. Bizim öz aramızda tevhid dilenine ulukan bir makam ödü. Şonun anırda ulukan makam yok. Dinin payo bunyadının biri. Otam şu tevhidi dine bir Hudaya sığınmak deyip biz düşünürüz. O dine bir Hudaya sığınmaklığı gurrun yok. Ama şon iden iki tane üç tane kelime var. Şoňsyna agram berilmeýän geçip gidilenseň tawhid diýip bilen oglulada bilen nisbet dine gawşak görnýär. Allah Taala şoň Qur'anda açyklap aýdypdy wada fed'ullah Allah'ın çağırın diye. Fed'ullah Allah'ın çağırın. Ne yapalım çağırma Allah Taala? Muhlisine lehu'd-din. Halis etgüzüne halında şol Allah'a itaat diye. Allah tevhide çağırıyor dedi. Fed'ullah Allah'ın çağırın. Ne yaparım? Muhlisin halis etgüzüne halında lehu şu has Allah'a ed-din itaati. Yani Hudaydan gayrı öyle bolmaň. Allah'ını çağırsın diýerler, Allah öyle bolun diye. Peygamber Huda aleyhisselam sahabalara şunu düşündiripdir. İttebi'u ma unzile ileykum min rabbikum tabi bolun. Öz Hudaýynyň in tarapyndan inen şeriata dine ayna. Ve la tettebi'u min dunihi awliya. Allah'dan gayrı dostlara tabi bolmaň diye. Tevhid diýerler şey. Näme diýär Allah Taala? Kime öyle bolýar? İttebi'u tabi bolun. Ma unzile ileykum min rabbikum öz Rabbiňiz öz Hudaýynyň tarapyndan inen şeriata dine ayna şoňa tabi bolun we la tettebi'u tabi bolmaň min dunihi Allah'dan gaýry awliya dostlary diýer. Allah'dan başga dostlar barda. Wellezine amanu ashaddu hubban lillah. Allah'ın iman getiren müminler şundan hemmet Allah'ını gowarýarlar. Allah taraf hemmet muhabbetlerke. Şon hemmet ady berip duran şoda. Sen şu bir sen taama çağırsa seni qawdyp çektirme, gawully, qarfully, angurly hemmet ady berdi. Sen her wagtda görende şu muhabbeti ýadyňa düşýärsen. Allah da baba maňa muhabbet edin. Falyanzurul insanu ila ta'ami sen pişirip getireni özleme zaten niye? Sen meni özden insan taamını özden nereden gelip durtuýdy? Anna sababnal ma'a sabab tutuna biz ýagynlyky biz ýagdyrdyk diýdi. O thumma shaqaqnal arda shaqqa yeri ýaryp göýgörden biz diýdi. Fa anbatna göýgörden biz diýdi. Habba danani ve aynaba angur var. Angurda biz gördük. Kaptana zeytuni koyuptular ve zeytuna biz gördük. Ve hadaika gulba. Nâme miwa koy Allah men gördüm. Ve fakiye miwanma ve abba hatta margalan samanla men verdim diyorlar. Kime muhabbet bolmaly? Hemme zatdan meter şu Allah Taala'ya muhabbet bolmaly. O zaman bizden Hudaý Taala'nın isleyen Huda perestliği şu musulmandyň. İttebi'u tabi bolun. Ma unzile ileykum min rabbikum ed Hudaýynyň tarapyndan inen şeriata şoňa tabi bolun we la tettebi'u tabi bolmaň min dunihi Allah'dan gaýry awliya dostlary diýer. Qalilan ma tezekkerun araňlaýaňyz diýer. Haqiqi tevhidçi. Tevhid anaska ora yegane dani amma tevhid haqiqi anaska ora yegane başy. Emma şu bizim öz aramızda insan şu tevhid diýip ele ýak çermäp bererler adamlar mantagada kullan. Hudaýyň ýoluna gynçylyk çekmäne teýýardy. Näme diýip? Çünki tawhid bir Hudaýa sığınmaklyk diýip biz düşünýär musulmanlar. Haniki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar qiyinlik çekipdir şoň üstüne, ne kadar narahat çekipdir şoň üstüne, ne kadar perişany çekipdir şoň üstüne musulmanlar. Nämeden çyryp bir Hudaýa wada bolmadan çyryp. Yani wada wagty kelen we la ilaha gayruk ýa-da başga padşa ýok. Allah'ın padşalygy şi alem jahanna durmadan çyryp yürümeden şimdi ne var? Kudret gerek şuna. Şuna tabanayı gerek. Şuna kuvvet gerek. Şuna arka olmak gerek. Yoksa yürümeyesin. O zaman şol Allah Teala'nın padşalığı yürüyecek bolsa kudret gerek. Allah kudretli zat öz padşalığını yürüdüptü. Şu adı bizim aramında Hudaýyň, Peygamberin şeriatynyň hukmy yürümeli bolsa musulmandyň şuna ne var? Arka gerek şuna. Ýöne biz arka bolmajak bolýar. Biz din için kep eşitmejek bolýar.